Aňyrdan aňyrdan. Mana mana hemme jemaýda. Numara bolsa aýtsaň. Olar bir numara. Dostlar görüşüňiz ýaly tekrardan voleybol dowam etýär. Ee, Sahi Şütker mukabele Muhammed Çimaýa Döwlet şaýyr meşhur. Nejibullanyň toýundan Nejibullanyň mahfili arasynda Ýadygary woleybol. Hawa. Meýdany Sahy Şütger 2 Muhammet 0. Üç. Servis tebdil. Numara. Bir mukabil üç. İki mukabil üç. Numara 3 beraber. Servis tebdil. Meydan 3 beraber. Neden servis ha? Ha tebdil, tebdil. Numara. Halil bir kas suw getirene. Bir kas suw getirene. Dört muka üç mukabil dört. Numara tebdil. Ha? Baş. Dört mukabil üç. Beş. Aferin ýigit. Altı. Alt. Türkiye giderim men bir ay, bir ýyldan, bir ýarym ýyldan. Şükür. Maaş veriyor diyor. 8 yıl neredesinde okuyacağım. Olmadı hatım diyor. Gura suw, suw bar eken bir glass getirip berdi. Tebdil. Tört mukabil altı. Beş mukabil altı. Tebdil. Altı mukabil beş tebdil. Tebdil. Maşallah Bahari, Gulam Nebi. Gulam Nebi Bahar. 7 mukabil 5. Ha? Change. 8 mukabil 5. 10 aça. 10. Suwa gaçdy, top suwa gaçdy. 10 bor aňry 10. 10. Bar. Maşallah ustat nedir? 9 9 boldy. 9 mukabil 5. 5 mukabil 9. On meydan change. On bir mukabil beş. Wah hey. 12 mukabil 5. On üç mukabil 5. Yine numaramı dayı. 15 5. Tebdil. Murat he? Aferin. Uzakta dayı topunu uzakta Ha. 17 mukabil 5. Ee, 18 mukabil 5. 19. Numara tebdil. Pasa gelen ýokdur. Tebdil, tebdil. 19 mukabil 5 tebdil. Aferin. Ya oğlanın bir çalıyor yer. Aferin. Tamam. Vallahi yesin. Adam adam vardı. Tam çok var. Ses yapalım. Tebdil. Ýa iýjek, ýa öljek soň. Bilek yok, bilek, bilek yok. Ýok. 20 last bench mukabil 5. Dostlar görüşüňiz ýaly musabaka ýene halas boldy. Ahyr final takyp etýäris.